Bismillahirrahmanirrahim. Bir ýaşuly garry zenana, tagryban ýüz ýaşa ýetigli, şonuň öz agzyndan eşitdik. Dokuz ýaşynda, on ýaşynda kiçijik gyzmyşdyk. Wagtyky öz ýurdunda Özbekistanda Şurewi däni ýurtlaryna Hemle edip, dofulyp, kafyryň däni hökümleri ijra bolup barýan moga, bular atalary, doganlary hemmejigi hijret edip gaýdypdyrla we men-de şolaň yzyna düşüp-de gaýtdym diýýär. Ezbes eşegiň üstünde loňkullap, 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 bagyşlaň, aýagym, butlam däni gabaryp, çişip, ýarylyp, Hatda ýolda indi eşegiň üstünde oturmana ýaramadym diýýär. Dokuz ýaşyndaky kiçijik gyz wagtynda. Dädem däni gujagyna alyp gaýtdy diýýär. Näçe hawülläp suwuň üstünde, hatda suwuň derýaň içinde däni bir gämi, bir gaýygyň içinde iýmäne çöregimiz tökünip, içmäne suwumyz tökünip, derýaň şor suwdaki içip bolanak, Aş, suwsuz däni geçdik Afganystana diýýär. Ol-ada birnäçe-ha ýyl ömür geçiremizden soňram, izdiwaç edip oglanly, gyzly bolamyzdan soňram, bu Şurawi Afganystana-da hemle edenden soňram, ýene-de dogry 30 gün, tä 40 günüň içinde ba-paýy-pyýada Eýrana garşyn hijret etdik diýýär. Fakat din üçin näçe-ha ogluny, agtygyny şehit edip, kafirliň elinde däni şehit bolup, bihijaplyk, bidinlik däni kafirleriň ezýeti bolup, biz dinimiz saklajak diýip däni hijret edip gaýdypdyrlar. Bir ýüz ýaşa golaý häzir-de dünýede gaýdy haýatda, ki oňa agtyklary Zül-Hijreteýn diýip at berýärler, ýagny sahibi du hijret. Özbekistandan Afganystana we Afganistandan Irana hijret edipdir, fakat din saklaýyl diýip. Fakat namusymyz elden bermäýil diýip. Hijret farize elahi. Şyjra biziň kakalarymyz, ejelerimiz, babalarymyz gaýradan näni şu Türkistandan o ýurtdan o ýurda, o ýurtdan o ýurda hijret edipdirler, fakat dinlerini saklajak diýip. Biz her kafir ýurtda-da şyjra din ýördüp bolmajak bolsa, şol ýurdy äpberip gaýtmaly, maly-mülk näme bolsa Hudaýa tabşyryp äpberip gaýtmak Allaň farzy boldy musulman doganlar. Emma indi şu zatda geň galyp heýran galamaly. Ata-baba kakalarymyz eý şygat zähmetleri bilen Soňraky bizden önüp-ösjekler salym galsynlar, iman bilen ýaşasynlar, namaz bilen Allahu Ekber eşidilýän ýerde ýaşasynlar, Allany tanaýan ýerde ýaşasynlar diýip ýurtlaryny äpberip gaýdypdyrlar. Emma näzire bolýar olardan önüp-ösenler, olardan näni dünýä gelenler indi bitaýyny bir gadymy bilip, Bir türkmeni ferhengini köne bilip, muny özi ar edip türkmenligine, musulmanlygyna özi ar edip, gidip däni kafir ýurtlara garşyn gidýär, muňa näme diýjek indi? Ýa öz dinini ar edip gidýär, ýa-da birnäçe aýlyk derekli, birnäçe şogul derekli öz ýurduny äpberip-de küllen kafir ýurtlarda Gidip-de oturýa. Gidýä Japon ýaly, Türkiýe ýaly, gidýä Kanada ýaly, ýene bir ýurtlara gidýä. Ki kufr däni hökümrawa, ki kufruň däni kanunlar otakda ýara ýörüp du. We şol ada, şol adam näjire özüne, namazyna, öz iffetine, zenanasy, Öz hijaby, iffetine näzire gaýym durjakka kafir ýurtlarynda? Bar özi özüni saklasyn, ýo men namazym jaýymda, kafir ýurt bolsa bolsun, azady din ba, men öz namazym bilen, täretim bilen, hijabym bilen, iffetim bilen, seňki şeýle-de bolsa, senden önüp ösjek oglanlar näme bolmaly, gyzlar näme bolmaly, kufrystanyň däni medreseselinde, danyşgasynda okuyjak, ulaljak, olar näme bolmaly? Oglanlary saklabildiň, olardan önjek oglanlar, agtyklar, çowluklar näme bolmaly? Men yuzahhi bidinihi we dini awladihi min ejli dahlin akbar, fehazihi bimethabeti hijratin fi sebiliş-şeýtan. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.